birden paýta bolar, süýüm oň içinde tekstilde işleýän adamlar, olar bilen neme çykýarlar. Olar bilen keselde çykýarlar olar. Sen bir ulap gitse 3 ýyl ýa 4 ýyl işleýärler. Insan ýa böwrüni aldyrýarlar. İçinde çyýglyk owa bar diýerler. Onu şolara bir neme demeren bir şol edara içindeki işleyen işlerlere bir neme ol. Bu bir medisini kömeglen meren oklar olaram. Yo olar ýaldat ýönüp şu Türkmenistan'ın çykkan tekstillerin çorny hot bilen gidýänini bilýänmen. Çorny hot diýenim hükümü halka zat ýokdy. Halkyň Türkmenistan'ın magazynlaryna zat ýokdy. Ýanky tekstil edaraň öz nemesi var, başlyklary, ýeneleri, eksportörleri, ine şular tasarruflardaky nemeler esasen orfet bilen işleşýän ekeni.